Ine hormatly vatandaşlar, emede Laplandiýada ýol ugrunly ine bir owadan geçip barýakam ine bir öýüň bedegi täzil nädip bedeýärler. Serediň ine Laplandiýada ine bir hojalyk şu ine şeýdip öz howlusyny hojalygyny mellegin bedäpdir şu gelen geçen adamlara bir şatlyk bersin bir o täzilin gelýärligi duýulsun diýip ine eden oýun ömeler serediň nähil owadan zatlar. Ine ýol ugrunly tokoýuňyz ine gapgaraňky daş töwerege serediň. Ine hiç tat görün. Emma bärik seretseňiz ine. Dorşuna ine. Ine bir adamlar ödeli bilen özlerine cennet kurýarlar. Ine şulan bir daýhan, bir ütköşük zat däl, millionerem däl, milliarderem däl. Ine her ayal bilip ine rahmet çekip işläp ine gelen geçen adamlara da bolsun diýip ine edeni serediň vatandaşlar. Bir hojalygyň howlusy ine serediň. Tokoýuňy öýdü. Ine şeýdip bärde halk ya millet öz durmuşyny özüçe öz isledigiçe edip gurnaýa ine görseňiz ine serediň öýüne golaýragym barayyn. Elbette surat almak kan bolanak ýöne. Anlady. Ka ýapdyraslar ýokdy. Ana öýün notylar çörügip ine masalasy bilen hemmejigi etajlar bilen. Ne şeýle. Vatandaşlar täzeýli şeýdip garşylaýarlar. Yerli ilat ya yerli millet. Bizim halkymyzda şular ýaly edip ýaşamak meýser etsin. Öz watanymyzy öz ojagymyzy. Borunna inni kyduşyklary şeýle sawatır.